Türkmenistanda 4 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady problemalaryň we giň ýaýraýan işsizligiň arasynda ýurtda jenaýat hadisalarynyň artýandygy barada has köp maglumatlar gelip gowşýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçylary we garaşsyz neşirler maglumat berýärler. Ynamdar bir näçe çeşmämiziň habarçymyza aýtmagyna görä, geçen hepde Aşgabatda bolan ýakalaşykda bir oglan urulup öldürildi we soňra da onuň jesedi köprüden aşağı zyňyldy. Vaka 3. Awgustda paýtagtyň demir ýol wagzalynyň golaýyndaky Hitrovka etrapçasyna tarap gidýän köprüde boldy. Şonda 18-21 ýaş aralygyndaky 10 töwereg oglan özleri ýaly beýleki bir oglana hüjüm etdi. Netijede ýakalaşyk döredi. Ölýän çaq urulan oglanyň jesedi soňra köprüden aşağı zyňyldy diýip çeşmämiz habarçymyza beren gürrüňinde ýakalaşygyň sebäpleriniň nämälim bolmagynda galýandygyny hem aýtdy. Onuň sözlerine görä daş töwerekde gözegçilik kameralarynyň bardygyna garamazdan polisiýa wakanyň bolan ýerine öz wagtynda gelmedi. Olar merhumyň jesedi köprüden aşağı zyňlandan soňra peýda boldular. Polisiýa oglany urup öldüren 10 töweregi oglany tutsak etdi. Hatda olar waka şaýat bolan adamlaryň hem ählisini tutsak etdiler. Olary töwerekdäki gözegçilik kameralar arkaly tapdylar diýip çeşmämiz belledi. Ol mundan ozal waka hiç ýyly gatnaşygy bolmadyk. Diňe ýoldan geçip barýarka ýakalaşygy görüp uruşýan adamlary aýyrmaga synanşan raýatlara garşy jenaýat işiniň gozulmagy bilen bagly wakalaryň köp bolandygyna ünsü çekip şeýledidi. Şu sebäpli köp adam ýakalaşyklara goşulmaýarlar. Uruşýan adamlary aýryp olary köşeşdirjek bolmaýarlar. Sebäbi olar soňra özlerine garşy hem jenaýat işiniň gozuljakdygyny bilýärler diýip çeşmämiz belledi. Habarçymyzyň sözlerine görä edil häzirki wakada hem polisiýa işgärleri şaýatlara garşy jenaýat işini gozulmak barada haýbat atýarlar. Olar özlerine garşy jenaýat işiniň gozulmagyny islemeýän raýatlardan 3000-den 5000 Amerikan dollaryna çenli para soraýarlar. Azatlyk baýdylanlar barada Aşgabat şäheriniň polisiýa müdürliginden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Soňky 4 ýyldan gowrak wagt bäri Türkmenistanyň ilaty agyr ykdysady krizis, işsizlik, adyk yetmezçiligi we gymmatçylygy bilen ýüzüýüz bolýar. Habarçylarymyz bu kynçylyklaryň arasynda sosial problemalaryň barha ýitileşýändigini, dilekçileriň we sivil döwrýänleriň köpelmegi bilen bir hatarda soňky aýlarda ogurlyk, talaňçylyk we adam öldürmek ýaly jenaýatleriň hem görnetiň artýandygyny habar berýärler. Azatlyk bilen söhbetdeş bolýan synçylar jenaýat hadisalarynyň köpelmegine ykdysady problemalar we karantin çäklendirmeler sebäpli ýaşaýyş durmuş şertleriniň we güzeran aladalarynyň barha kynlaşmagynyň sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada garaşsyz neşirler hem maglumat çap edýärler. Türkmen News neşiri geçen hepdäniň ahirinde Balkan velaýatynyň Türkmenbaşy şäherinde bolan jenaýat hadisasy barada habar berdi. 9. Awgustda çap edilen habara görä, şäheriň Azizbekow sewitindäki kwartirany talamak üçin giren ýaly bolup görünýän adamlar 14-nji mekdebiň başlangyç sınıf muallimi Larisa Valerievna Ayriyany we onuň ysmaz ýatan ejesini öldürýärler. Garaşsyz neşiriň maglumatynda olaryň biriniň palta beýlekisiniň demir turba bilen öldürilendigi hem bellenilýär. Häzire çenli tasdiklanmadyk maglumatlara görä, jenaýatçylar derrew diýen ýaly tutsak edilipdir. Olar Daşoğuz velaýatyndan işlemäge gelen ýaş işçiler eken. Jenaýatçylaryň sany heniz belli däl diýip neşir ýazýar. Azatlyk bu wakany öz ýurdu içindäki habarçylaryna we çeşmelerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Bu barada Türkmenbaşy şäheriniň polisiýa müdürliginden hem maglumat alyp bolmady. Bellesek bu Türkmenistanda raýatlaryň öz öýlerini talamaga gelendigi aýdylýan ogurlar tarapyndan öldürilendigi barada soňky bir aýyň içinde bilinýän 4-nji wakadyr. Geçen aýyň 1-nji 10 günlüginde Daşoğuz şäherindäki Bay Owa diýilip atlandyrylýan etrapçada 19 ýaşly talip gyzyň öz öýünde öldürilendigi barada maglumatlar gelip gowuşdy. Şonda habarçymyz talip gyzyň ogurlyk etmek üçin barandygy aýdylýan goňşusy tarapyndan palta bilen öldürilendiginiň guman edilýändigini aýtdy. Şeýle-de geçen aýyň başynda Aşgabatda habarçymyz paýtagtyň 9-njy etrapçasyndaky we Görogly köçesindäki jaýlara talaňçylyk üçin baran jenaýatçylaryň öý eýlerini öldürendigini habar berdi. Türkmen hökümeti ýurtda sosial ykdysady krizisiň bardygyny resmi taýdan ikrar
inkar etmeýär. Türkmenistanda bolýan jenayet hadiseleri barada ýurdun statistika baradaky döwlet komiteti hem anyk sanlary mälim etmeýär. Döwlet media terişdeleri hem ýurdun ösüşini mahabatlandyrýan gepleşikleri iýdigderli efire berip, ýurtda köpelýän jenayet hadiseleri barada hiç ýyly mesele gozamaýar.